bolmaly ýeri bar. Ertir birigün Erejep aýyň başy. Om aňyrda Şaban aýy bar, aňyrda Ramazan aýy bar. Om Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz mübarek bir dogasy bar. Allahum barik lana fi Rejebe we Şabana diýipdir. Ýa Allah bize şu Erejep aýymyz, Erejep aýda, Şaban aýda bize bereket ber. We belligna Ramazana diýipdir. Ýa Allah bizi Ramazan aýyda bizi ýetişdir diýipdir. Indi üç däne yzly-yzyn gelýän aý şu Erejep aý, Şaban aý, ondan soň-da Araz aý. Ol doga edildi Araz aýy ýetmeklige. Emma şu wagt şu Erejep aýyň indi başynda indi bir mydar köşügli. Indi geçenki ýyllardaki beter güýçlüdi. Güýçli zat näme şi Erejep aý gelip gelmäkä bir sri metalypleri eýretýärler fezaýy mejazyda ki şeýle şeýle Erejep aýyň başynda arada tutsaň şu jüre sogaby bar, başyndan on gün tutsaň o jüre sogaby bar, ortasyndan palança gün tutsaň o jüre sogaby bar, müň bilmän ýigrimi ýedisinde pygamberiň meraja giden gijesi Şaban aýda o jüre sogap bar, şoň şuform bir sri metalypler ýerletýärler musulmanlar. Oňa dykgat ediň öze Şaban, Erejep aý, Şaban aý arada tutmaklyk sogap. Mustahap ýagny. Tutsaň sogap, tutmasaň-da günäkärçilik ýok. Näce sogap? Aýratyn sogap ýok. Fakat şuň mustahaplygy sabyt. Muň awwalky günde palança sogap, ikilenji günde palança sogap, ýene bir zadynda palança sogap, Bizde gürrüň ne Şaban, ne Erejep aýyň bir günden bir günde sabyt, ne Şaban aýyň hakyna sabyt. Hiç bir günüň Erejep aýy Şaban aýyň bir-birinden parhy ýok ki palan gün araza tutsaň palança sogap. Şu gürrüň belkol ýalňyş gürrüň musulman dogan. Pahş edilýän metleple-de Henefi mezhebiň mu'tebir fykynyna görä aslynda dogry däl ýagny. Odan şu taýdan gawy zatdan Erejep aýy geldi. Başarýarsyň hemmesini araza tut. Şaban bilen birlikde başladyň arada tut tal ahyrky güne çenli ahyrky günden bir gün bärde kesseň beter gawy. Hawa. Başdan aýak tut, bir gün günaşa tut, iki gün tut, bäş gün tut. Hiç irady ýok, sogaply zat. Ýöne hiç günüň hiç günden parhy ýok. Hemmesi deň sogap, deň mustahap. Palança sogap bar diýen günüň-de ýok. Ozam arada ýene bir kep öwde Erejebaýyň ýigrimi ýedisine barsak, onda bir şow-şowa salarlar. O-da näme ki, Erejebaýda Pygamber aleyhisselam ýaňky meraja äkidilipdir diýen gürrüň aýdylýar. Şo-da muteber fetwa Henefi mezhebiň kitaplary bar. Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullah fetwa kitabynda nadir fetwa kitaplarda ýazgyl şo. Şo kep ýalňyş kep şo. Resulullah aleýhissalamyň miraja gideni hak, oňa iman getirmeklik hak, baýat iman getirmeli. Subhanellezî esra bi abdihi leýlen minel mesjidil harami ilel mesjidil agsalezî barakna hawlehu linuriyehu min âyâtinâ innehu huves-semi'ul basir. Kuranda gelýär Allah teberek we taala Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi Miraja äkideldik. O asmanlara äkidipdir Allah Taala pygamberimiz jenneti görkezmeden. Çünki şol jennet diýerler asmanda bolýar. Emma şu haýsy gün, palan gün şu muşahhas däl. Ha, we şu Erejep aýyň 27-si dälligi 100% muşahhas ýöne şo gün däl ýani şo. Ondan şu Erejep aýyň 27-sinde pygamberiň miraja giden gijesi falan gijesi diýip şu forum arada tutmaklyk we şondan edafa doga pantyma bolmaklyk awala şu duýgyň özi ýalňyş Ki ýigrimisine meraja giden bolsun. Ikilenjine şo gün palança sogap bar diýen günüň o-da ýalňyş. Gurbanyň bolaýyn. Men ahunçylyk sadakamy berdim-de şu kötüge gelende. O tada ahunçylygymyzy aldyk. Oňa Erjel ahun Tagty Henefini çagyrdyk, ahunçylyk sadakamyzy berdik. Gel, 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 bu-da haýsy güne düşýär? Dogry şo Erejep aýyň ýigrimisine düşmerin Gurban bolaýyn. Hemme kişi arada, kötükçileň. Näme, şu gün sogap bar diýip. Sözüme çekdirmände hemmesi galdy şo arasynda. O meni gap-gap edip äkidiň şuny, äkidiň şuny barsa beriň äkitsin-de diýip bana millet gap-gap oňa agyz çyralyp gitdi-de bilýäň. Sogap hantyma millet. Haneke şo gün nä? Edafa sogap ýok. Eýni o-da Rejep aýyň başga günleri ýalak bir gün şol hakynda-da ýalňyşmaly däl. O arada-da Rejep aýyň hakynda bir namaz-da bejeripdirler. Leýletür Regaýyp diýip. Reddül Muhtarda syrahaten gelýär. Şol dört ýüzlenji ýyl bejerilipdir diýýär şo namaz. Pygamber Hudaýsalam Mekgeden Medinä göçenden soňra hijri gameri başlaýar-da, şu 400 ýyl hijretden soňram şo namaz bejeripdirler diýýär. Bir bejeripdir diýýär-de, şony bilýäňmi? Onuň üçin küllen we-de nefil namazyň hakynda küllen şu ýadyňyzda bolsun. Nefil namaz, haýsy nefil namaz ki, şonda palan sure okymaly, palan surany palança okymaly, ondan soň palança okymaly, sen bil şu bejerilen namaz şu. Nefil namaz sogap zat. Gadyr gije nefil namaz okylýar. Tähejjüd namazda nefil namaz okylýar. Şoňa meňzeş bärki wagt bar ahim. Salaty işrak bar, guşluk namaz bar, çaş namaz bar. Ha, onam şo suratynda bar, Awwabin namaz bar, Täheccüd namaz bar. Şo suratynda Tähiýetul mesjid bar, Tähiýetul wudu bar. Şularyň hemmesi nefil namazlar bilýäňmi? Şu nefil namazlaryň hemmesinde hiç bir gaýsynda palan sure okymaly diýen gürrüň ýok. Düşünip bilýäňmi? Palan sure okymaly diýen gürrüň nefil namazlar hakynda ýok gürrüň. Haýsy bir nefil namaz maňa saňa pişnahat berse-de, ki şu nefil namazda Ýedi tarap Kulhuwalla okymaly, bilmeýän on tarap Inna enzelna okymaly, ýedi tarap Elem neşrah okymaly, sen bil şo bärden bejerilen namaz. Şerigatda şoň äsli ýok musulman dogan. Düşünip bilýäňmi? O wagtky ki şerigatda bir zadyň äsli ýok, onda sen Hudaý tarap sogap bermeýär oňa bilýäňmi? Ýa men ýasy namaza ymam bolamda höwes etdim-de bir lehze, owalky iki rekada gaty okaýaň, üçünji rekatda gaty okaýasym geldi ha. Oň turmada seni çekme bolýar-da, şonda näme şerigat, ota içimden okymaly diýipdir. Şerigata şerigata görä etmekde sogap bar bilýäňmi? Sen halanyň däl. Sen sen şu wagt öz eçer maşgalaňda şeýle sen. Sen şu eçer maşgalaň ýagdaýynda oglan guşaň sen aýdanyňa görä etseň sen berekella berýärdiň. Sen oglan guşaňa bir zat diýipdirsiň, o-da öz halanyny etse sen näme diýerdiň? Yzyndan ýarty köwüş bararmy ýa barmarmy? Dogman geçen nesini dogurardyň a sen. Men şeýt diýip aýtdym. Men şeý diýip etdim, hi? Şeý diýip et diýip aýtdym. Sen näme etmediň diýýäň-ä? Ene şu suratda musulman doganlarym şerigatyň öz aýdanyna görä etseň sogap bar. Her bir gawzat dinde, her bir namazda sogap ýok, her bir arazada sogap ýok, her bir zikirde sogap ýok, her bir haçda sogap ýok. Belki kitabyň, şerigatyň, diniň, awal-ahyr Allah Resulyň aýdanyna görä namazda, arazada sogap bar. Diýip biz akgaladydyk. O makalada, Onsoň şol Juma metjidine namaza bardyk, şol giren ýerinde ýazgyly şo tada. Hutba okylyp durka, namaz okymak, keplemek haram. Näme namaz okymak haram? Men namaz okajakda hutba okylyp durka. Şerigat okyma diýipdir baba ştada. Şerigatyň okyma diýen ýerinde okymaly däl. We şerigat oky diýende-de, eýni şo şerigatyň öz aýdan şekilinde okymaly. Düşünip bilýärmi? Onsoň şo taýdan şu Leýletul Regaýypda Hulasa şu galyben Erejep aýyň ahyrky hepdesinde bolýandyr. Şoňa şopar namaz bejerilipdir. Musulman dogan şo-da bärden bejerilen namaz bihud özüňi kösäp bermäň şu bäş wagt namazyň özi Allatagala we inneha lekebiretun ulukan zat diýipdir şu namazyň özi. Şu bäş wagt namazyň özi ulukan ýerine bitirsek bize beter ulukan zat. Sünnetdäki Pygamber sallallahu aleyhi ve mübarek hadislerinden sabyt Namazlyma sogaply namazda namaz okajak bolan şoň özi saňa kafi saňa. Her dähet kylaňda emmanyň gury maka tähiýetül mesjid oky. Hazreti Belal Habeşi radyýallahu anh şeý dermişdik, Resulullah aleyhisselam jenneti görende, Ýa Belal sen näme etýäň men jennetde seň aýak sesini eşitdim diýende, Ýa Resulullah has bir etýän işim ýok, ýöne dähet kylamdan soňram başardygym bolan namaz okaýan diýip diýerdi. Täheccüd namaz nagadar bir sylagly namaz. Agşam namazyndan soň alty rekat namaz okymaklyk nagadar bir Ýagny sogaply namaz, şeý dälmi? Eşrak namaz, metjitde girýärsiň, ertir namaz okaýarsyň, gün dogup 20 dagyk geçen soň oktup, metjitden çykmanjak oturyp okysaň, iki rekat nefil namaz, bir hajja umra sogaby bar. Bir makbul haj we bir makbul umra sogaby bar. Onça ol sogap gerek bolsa, namazda gerek bolsa şu şerigatyň öz buýran namazlary maňa saňa boljak. Gadyr namaz, Gadyr gije-de gowy gije. Ybadat gije. Ýöne Gadyr gije-de palança namaz okymaly diýen gürrüň ýok. Ybadat gijesi. Ybadat diýerler-de fakat namaz de. Sen Kuran oky, ybadat. Otur-da tälim et, ybadat. Otur-da zikr et, ybadat. Ha? Otur-da namaz oky, ybadat. Hemme şoň ybadatda şeýle. Ybadat diýlende biz fakat şu näme? Ýadyma namaz düşýär-de, bilýäňmi? Onsoň şu taýdan sözüň gysgasy, şu Erejep aý, Şaban aý hiç bir güni hiç bir günden parhy ýok. Hiç bir günde palança sogap bar diýen gürrüň ýok. Belki ol hemmesini tutup bir adam bir adam tutsun, mustahap, sogap. Näçe sogap? Allah bilýär. Haýsy birine parhy barmy? Ýok, parhy ýok. Leýterde gaýdyp namaz barmy? Ýok, namaz ýok. Onda sogap barmy musulmanda? Onda sogap hem ýok. Oň şu taýdan şoňa habardar bolmaklyk gerek.